Türkmenistanda içerki reislere uçar biletlerinin gıtçılığı taklanýar. Ulu nowatlarda dawalar hatda yakalaşyklar bolýar. 30 mart Aşgabatyň aeroportunda bilet nowatynda bir maýyp adamyň polisiýa tarapyndan rehimsiz urulandygyny habarçymyz şaýatlara talgylanyp habar berýär. Paýtagtyn vilayatlere gatnaýan uçarlara islegartyarka ýolagçylar uly nowatlara garamazdan uçarda yer tapmak tamasy bilen ençeme wagtlap garaşmaga razy bolýarlar. Aşgabatyň aeroportundaky aviakassada dören şeýle nowatlaryň birinde bir eli ýok maýyp adam polisiýanyň rehimsizligine sebäp boldy. Şuň aksam 17:30-da Aşgabatyň howa menziline Türkmenabady uçurçyň açylan dasatka bilet satylýan wagtyny dawga boldy. Bir lewaply maýyp adamy paýtagtyň howa menziline degişli transport polisiýa işgärleri rehimsiz ýenjip onu el boşlaryny almaga da ruhsat bermän howa menziliniň daşyna çykardy. Diýip şaýatlaryň biri 30 martda gurrun berdi. Azatlyk bilen gepleşen ýene bir şaýat bu maýyp adamy howa menziliniň daşyna alyp giden polisiýanyň ony daşarda ýene uranlygyny gurrun berdi. Daşynda hem aýawsız urup soň goýup goýberdi diýip ýagdaý gören Aşgabatly gurrun berdi. Şaýatlar bir eli bolmadyk maýyp adamyň kanun boýunça birinji maýyplyk toporuna girýänligini bellemek bilen şeýle adamlaryň düzgün boýunça her 5 adamdan soň nowatsyz bilet satyn almagy hukugynyň bardygyny aýdýarlar. Polisiýanyň sütemine sebäp bolan adam hut şu düzgünden peýdalanyp bilet satyn almakçy bolupdyr. Ol bilet satyn almakçy bolan wagtyny hiç bir sebäpsiz transport polisiýa ofisierleri gelip maýyp adamy kassanyň öňünde köpçülik bolup nowaty duran adamlaryň içinden süýräp çykaryp onu agdalyk döretmekde günäkärledi. Olar 3 san ofisier bolup onu süýräp ýatyryp depip ýenişdiler. Polisiýa işgärleriniň şeýle gowşylygy olaryň serhoş, içgili bolmak ähtimallygy barada köpçülikde pikir döretdi. Diýip şaýat öz görünlerini gurrun berdi. Hopsuzlyk aladalary sebäpli anonimlik şertinde gepleşen çeşmeler Aşgabatyň aeroportunda işleýän polisiýa wekilleriniň ýolagçylara el götürmegi bilen bagly ýagdaýlaryň soňky hepdelerde seýrek däldigine önsi çekýärler. Kanun goraýjy ofisierleriň soňky günlerde howa menzilinäki nowatlarda arayatlary ýençmegi bilen bagly hadisalary tas her gün görmek bolýar. Paýtagyt polisiýasynda islenlik arz şikaýet etjek diýen arayatlary baş edilýär. Howa menziliniň polis ofisierleri arayatlara haýwat atyp olary gerek bolsa ýok etjekdiklerini aýdyp gorkudýarlar. Diýip Aşgabatly ýaşaýjy aýtdy. Azatlyk radiosu aeroportyň wekillerinden şol sanda hukukçylyga jogapkär resmiýetlerinden tesbir alyp bilmedi. Bu ýagdaý uçar biletleriniň gytçylygynyň arasynda ýüze çykdy. Azatlyň habarçylary uçar biletleriniň soňky aýlarda öňküsünden has el ýeterli bolandygyny belleýärler. Uçar biletlerini erkin satyn almak mümkinçiligi bolýar diýip habarçymyz. Satuwda bolýan biletleriň sanyna görä üslegiň has ýokurdygyny belläp, uçar gatnawynyň tertibine gaýtadan seredilmegine uly talabyň bardygyny aýtdy. Köp gatnaw edilýän uğurlara ulag sany köpöldürip adam az gatnaýan reisleriň sanyny azaltmak üçin ýagdaýy netijeli öwrenmek we uçar gatnawlaryny tertipleşdirmek üçin iş geçirilmegine uly zerurlyk bar diýip habarçymyz aýdýar. Türkmenistanda vilayatlaryň arasyndaky transport problemasy ýyllar boýy saklanýar. Uçar we demir ýol biletlerine uly islegi saklanýarka bilet gytçylygy käte hassa agyrlaşýar. Vilayatlaryň arasyndaky ýüzlerçe kilometrlik aralykda awtolog gatnawy köp wagty we çykdajylary talap edýär. Mart aýy Türkmen we özbek resmiýetleriniň arasyndaky duguşyklara, şol wagtda iki wagşynyň arasyndaky gatnaşyklaryň hakykatdan hem giňeldilmegine, iş, gazanç, sowda mümkinçilikleriniň köpeldilmegine bolan ýagşy ümitlara diýsen baý boldy diýip iki ýurduň arasyndaky gatnaşyklary ýakyndan synlaýan yerli synçy habarçymyz aýtdy. Özbegistanyň Türkmenistandaky elçisi bütün bir aýyň dowamynda Türkmenistanyň ministrleri, Lewawyň häkim bilen uguşdy. Şeýle-de bu aýyň dowamynda iki ýurduň ulug, owahajalyk, bilim ministrleri, migrasiýa gullugynyň wekilleri duguşyk geçirdi diýip synçy bu ýagdaýyň adamlary begenlendigini belledi.
Azatlygyň habarçysy iki ýurdun resmiýetleriniň arasyndaky iş gatnaşyklarynyň birden işçileşmegi barada aýdylýanlar baradaky pikirlerini bilmek üçin yerli ýaşaýjylar, synçylar bilen aýry-aýrylykda söhbetdeş boldy. Adynyň aýdylmalygyny soran söwda işgäri ýygzamlaşýan duşuklaryň esas sebäbini goňşy Iranyna dören ýagdaýlar we ilatyň sarp edýän haritlarynyň mümkin bolan ýetmezçiliginiň öňüni almak aladalary bilen baglanyşdyrdy. Irandaky dartgynlygyň fonunda öz söwda we ykdysady gatnaşyklaryny ýitirmezlik üçin Özbekistan Türkmenistanyň üstünden geçen tranzit ýollaryň işini toktatmazlygyň aladasyny edýär. Özbek tarapy Türkmen tarapynyň özgönlük ýapyklyk we durmuş reallyklaryny boyun almazlyk ketellerine bilet bolan soň şeýle duşuklaryň gerimini giňeltmek bilen goňşy Türkmenistanyň Irandaky dartgynlygyň fonunda has beter ýapylmagynyň öňüni almagy tynanşýar. Deyip söwda hünärmen aýtdy. Duşuklaryň ýygzamlaşmagyny diňe Irandaky wakalar bilen näl. Eýsem Özbegistanyň Aşgabatdaky ilçisiniň tagarlalary, ýagny onuň iki ýurdun resmiýetleriniň arasynda urulýan duşuklary bolan hakyky gyzyklanmasy bilen baglanyşdyrýanlar hem bar. Bu geçirilen duşuklar gowzat Özbek tarapy tutan yerlilik bilen şeýle duşuklarda Türkmen tarapynyň öňünde anyk we çözülmegi gerek bolan meseleleri dile getirmäge synanşýar. Emma iki ýurdun arasyndaky gatnaşyklaryň simvolizm we ritual howaýlykdan reallyga we pragmatik ýola geçmek üçin erkinji nowatda Türkmen tarapynyň howaýy gürrüňlerden gepleşik üçin gepleşik endiginden saplanmagy möhüm. Deyip Türkmenistanda ýaşaýan Özbek intellektual aýtdy. Onun yerli ministerliklerdäki çeşmeleri salgylanyp aýtmagyna görä, türkmen emellarlarynyň arasynda soňky döwürde anyk gurrunlaryň we işleriň tarapdary bolan, saklanyp galýan kynçylyklary boyun alýan adamlaryň sany görnetýän köpelýär. Emma türkmen emellarlarynyň bu hili pikirleri diňe özara ýagdaýda resmi däl gurrundaşlyklerde aýdyp bilýändigini, olardan meseleleri açyk dile getirmek erkinligini garaşmagyň keniz gaty ýerdigini belledi. Bu pikir bilen beýleki synçylar hem alalaşýar we olaryň aglawy köpliginiň çen çakyna görä ýurtda dille aýdylýan açyk kapylar siýasatynyň iş ýüzüne ýapyk kapylar siýasatyna öwrülmegi hakykatda ýöneki adamlara, hünärmenlere we orta derejedäki resmiýlere däl. Eýsem diňe iň ýokardaky dolanyrjy toparlara gerek bolup görnýär. Awstriýada ýaşaýan türkmen ýaşulty, öňkü diplomat Nur Muhammed Hanaw, türkmen özbek gatnaşyklarynyň Saparmurat Niýaz döwründäkisinden kän gowlaşanyny, ýöne şunyň talaplaryny öderden ören daşdygyny aýtdy we munyň olary bilen türkmenistanylaryň iş gazanç mümkinçilikleriniň köpelmegini bökdüýändigini, ýurt ykdysadyetine ziýan bolup durýandygyny öňe sürdi. Sinetýän özbek türkmen aragatnaşyk Niýaz döwrüni biledegişlerinde hakykatdan gowlaşýar ýöne umumy halkyň isleýäni bolanok. Diňe halkyň horlanyp beränini görýäsiz. Goňşy döwletden ha görella laýbala daşa gitmeler bolyn ýöne şonu etsek bolanok. Biriň döwletimiziň ýolbaşçylary. Hanawyň Wenadan telefon arkaly beren gurrungyny aýtmagyna görä, Türkmenistan bilen deňeşdirilenini Özbegistanyň öz halky üçin edýän işleri has kän we netijeli bolup görnýär. Özbekistana aýratyn ark görsek. O ýerde hakykatdan hem döwlet halkyň galadasyny etýänligi görnüp dur. Näme üçin diýseniz, birinçisi döwletiň taşary siýasaty. Bir separ döwletler bilen aragatnaşyk sağlapýar. Bizesiz aragatnaşyk açýar. Käbir döwletler bilen lalaşyk baglaşýarlar. Öz halky rahat şu döwletlerde işläp bilerýärli. Odan Türkmenistanyň Türkiýedäki we Israildaky ilçisi wezipelerini işlän Hanawyň ynanjyna görä, Türkmenistanyň esasy meselesi ýapyklyk bolup 10 miňlerçe türkmen migrantynyň Özbegistana gidip işlemegi goňşy ýurtdaky açyklygyň netijesi we Aşgabat öz halkyny awadançylyk, gowy ýaşaýyş isleýän bolsa, goňşy ýurtdaky özgörüşlerden sapa galmaly.
Iranyň Täjikistanyň Duşanbe şäherinde dron zawodyny açmagyndan 4 ýyl golay wagt geçen soň onuň işi hatda bardygy näbirliligine galýar. Bilermenler we resmiler bu detxanyň dron öndürip öndürmänligi ýa-da Iranyň harby täsiriniň simboliki alamaty hökmünde hyzmat edenligi baradaky soragyň jogapsyz galýandygyny aýdarlar. 2022-nji ýylyň may aýynda Iranyň ýaragly güýçleriniň başlygy Duşanbeýanyň golyndaky näbirli bir ýerde täze uly proýektiň yglan edilmegi üçin geçirilen dabarada Täjik Goranmak ministri bilen birlikde jurnalistler üçin surata düşdi. Olaryň aýtmagyna görä bu Iranyň daşary ýurtlardaky ilkinji dron öndürýän zawody bolup Iranyň harby eksportynyň esasy nişanyna öwrilen şahet dronlaryndan has kiçi we arzan bolan 200 kilometr töwerege aralygy uçýan Ababil 2 taktiki aňtaw dronlaryny öndürmeli. Şol wagtky resmiýetlerin ikisi hem häzir wezipe başynda däl. Goranmak ministri Sherali Mirzo geçen ýylyň ýanwar aýynda ýol başçylaryň üýtgedilmegi bilen çalşyrylypdy. General mayor Muhammed Bakeri bolsa geçen ýylyň iýun aýynda Israil bilen Iranyň arasyndaky 10 günlük uruşda howa hüjüminde öldürildi. Emma 2022-nji ýylda Bakeri geljegiň ajaýyp mümkinçiliklerine buýsan ýandygyny aýdypdy. Şu gün biz içerki zerurlyklary kanagatlandyrmakdan başga da howpsuzlygy berkitmek üçin harby enjamlary, ýaranlary we dostlukly ýurtlara eksport edip biljek ýagdaýa geldik diýip ol aýdypdy. Şonda ertesi gün Täjikistanyň prezidenti Emomali Rahmon Bakeri bilen duşuşup, iki ýurduň arasyndaky goranyş we harby hyzmatdaşlygy resmi taýdan gutlapdy. Emma 4 ýyla golay wagt geçen soň zawodyň dron öndürýänligi we eger şeýle bolsa olaryň nerede ulanylýanlygy, kimleriň olary ulanýanlygy belli däl. Azatlyk radiosynyň Täjik kullugynyň Täjikistanyň goranmak daşary işler we tenagat ministrliklerine ýüzlenip beren soraglaryna resmi jogap bolmady. Emma Duşanbedäki iki ýokary derejeli resmi zawodyň hiç haçan açylmandygyny resmi däl ýagdaýda aýtdylar. Dron öndürýän detxany döretmek Pepsi Cola öndürmek ýaly däl. Men şeýle zawodyň Täjikistanda ýokdugyna 1000% ynanýaryn şeýle zawod asla ýok diýip resmiýlerin biri aýtdy. Duşanbede ýerleşen günbatarly diplomat hem şoňa meňzeş pikirini bildirip hiç şeýle hasawatlaryň ýokdugyny bellädi. Biz bu arada bir fursatda habarlarda okapdyk. Dogrusyny aýtsam, şondan soň biz bu arada Amerikanlardan ýa-da öz tarapymyzdan hiç zat eşitmedik diýip diplomat aýtdy. Eger ol bar bolsa, olar hökman bu arada sorap tasdiklardylar. Emma şeýle zat bolmady diýip ol bellädi. Iran metbuaty detxanyň şäheriň çetinde Duşanbede ýerleşýänligini habar berdi. Käbir synçylar zawodyň paýtagtyň çetinde ýerleşýän Ayni howa bazasynyň golaýynda bolmagynyň mümkindigini çakladylar. Şol howa bazasynda Täjik wekäte Orsiýetiň harbiýleri ýerleşipdi. Kiýewdäki ýakyn günnäwr barlyklary merkeziniň direktory Igor Semivolos häzir açyk çeşmeli aňtaw maglumatlary bilen hemra we beýleki suratlar şeýle hem köpçüligi el ýeterli beýleki maglumatlar arkaly önümçülügün bolan ýagdaýynda ony ýüze çykarmagyň mümkindigini aýtdy. Eger biz gizliň önümçülük barada gurrun edýän bolsak, häzirki mümkinçilikleri göz öňünde tutup ony düýünden gizliň saklamagyň mümkin boljagyna inanmaýaryn diýip olaýtdy. Bu dronlaryň hiç ýerde peýda bolmanlygy bu taslama simulasiya hökmünde düşünüp boljakdygyny aňladýar diýip bilermen bellädi. Zawodyň açylmagy baradaky beýanat 2022-nji ýylyň fevral aýynda Orsiýetiň Ukraina doly göwrümli çözüşüne başlanandan bir näçe aý soň boldy. 2022-nji ýylyň tomsunda Iran Orsiýada konfliktde ulanmak üçin şahet dronlaryny iýerip başlady. Şu fonda Semivolos Tehran ýa-da Moskwa bilen harby tehnologiýalar barada hyzmatdaşlygyň halkara gözegçiligini sanksiýalary ýa-da diplomatik basyşy döredip bilýändigi sebäpli Iranyň dronlary meselesiniň Täjikistan üçin siyasi taýdan ynjyk tema öwrülenligini belledi. Şu sebäpden Duşanbe mailnamalaryny üýtgeden bolmagy mümkin diýip bilermen aýtdy. Belki Täjik häkimetleri öz durmuşyny has çylşyramlaşdyrmazlyk kararyna gelip bu prosesi kem-kemden haýalladyp ony ýyza süýşürendirler diýip Semivolos aýtdy. Täjikistanyň hökümetiniň iň göni resmi tesviri Daşary işler ministrligi tarapyndan 2022-nji ýylyň 30-njy oktýabrynda edilipdi. Şonda ýurtda öndürilen dronlaryň Ukrainada ulanmak üçin Orsiýada iýerilýänligi baradaky habarlar ret edilip, beýanat ýaýradylypdy. Beýanatda olar zawodyň bardygyny tasdiklamadylar ýa-da ret etmediler ýöne Täjikistanyň harby enjamlary 3-nji ýurtlara eksport etmeýänligini aýtdylar. Semivolos şeýle hem agdalan zawodda öndürilen dronlaryň Ukrainanyň söwüş meýdanlarynda tapylmagy bilen bagly hiç şeýle alamatlaryň bolmanlygyny aýtdy.
Biz hakykatdanam Ababil 2-ni hiç yerde görmedik. Eger biz Orta Ukraina frontu barada görüň edýän bolsak, şeýle dronlar şol ýerde peýda bolmady diýip olaýtdy. Öndürüş meşwerini we bu zawodyň işini bahalandyrmak ören kyn diýip bilermen belledi. Adatlyk radio bilen anonimlik şertinde gepleşen Täjikistanly resmiýleriň ýene biri 2022-nji ýylda açylış tabaratynyň Iranyň propagandasyna hyzmat etmek üçin gurnalandygyny aýtdy. Olar maksatlar barada has anyk düşündürüş bermediler. Florida Halkara Universitetiniň siýasat we halkara gatnaşyklary boýunça dosenti Erik Loeb Adatlyk radiosyna beren interwýusunda egerde Täjikistanyň dron zawodynyň açylış tabarasy gurnalan bolsa, onda onuň hakykatdanam Iranyň propaganda maksatlary üçin edilen bolmagyny çaklady. Şol duşuklaryň şowhunlulygy we şertleri Iranyň halkara izolýasiýasyna garşy simbolik itaýdan göreşmeginiň, onuň özüniň görnüşi ýaly izolýasiýada däldigini görkezmeginiň bir usuludyr. Hatda içerki legitimligi üçin hem bu rejim öz ýaranlarynyň, hyzmatdaşlarynyň we dostlarynyň bardygyny görkezmek isleýär diýip Erik Loeb aýtdy.